Türkmenistanda 21-22 martda Nowruz baýramy bellenilýär. Bu günler resmi taýdan dynç günleri diýlip yglan edilse-de 21 martda Aşgabatda we onuň töwereginde edara-kärhanalaryň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri ýowara çykmaly edildi. Şuň paýtagtda we onuň golay goltumunda ýarym 1 saat ara kesme bilen 15-20 minut ýagşyň ýagýandygyna garamazdan ýerden saat 8-den tä 13:00 çenli molimler, lukmanlar we beýleki puwdoklaryň işgärleri agaç nahallaryny oturtmak we köçeleri arasalamak çärelerini gatnaşmaga mejbur boldular. Olaryň köpüsi öz işleýän edara-kärhanalarynyň howlularynyň içini we onuň golaýyndaky köçeleri tertibe saldylar. Baglaryň düýplerini arasalap ýumşatdylar diýip anonim şertde maglumat beren Aşgabatly habarçy 21 martda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä ul howlusy bolmadyk edara-kärhanalara Aşgabat şäheriniň dürli köçeleri paýlanyp berildi. Bu edara-kärhanalaryň işgärleri köçeleri aýratynda protokol köçeleri edil öý süpürenýal edip juda arasaladylar. Gurap oturan baglaryň käbirini kesip aýyrdylar, käbiriniň şahalaryny çapdylar. Edara-kärhanalaryň käbiri işgärleri Ahal welaýatynyň Akbuwday we Bäherden etraplarynyň aralygyndaky ortaça 130 kilometr uzunlukdaky asfalt ýoluň gyrasyna agaç nahallaryny oturtdylar. Bu çäräniň öňümüzdäki günlerde hem dowam ettiriljekdigini büdjet işgärleriniň ençemesi aýtdy. Habarçy ýurtda köpçüliklerin bag nahallaryny ekmek boýunça geçirilýän ählihalk ýowaryna gatnaşanlaryň arasynda ýaş çagaly gelinleriň hem bardygyna ünsü çekip, olaryň hem ýowara gatnaşmaga mejbur edilendiklerini aýdýar. Käbir çagaly gelinler 21-22 martda çagalar baglarynyň işlemeýändigini aýdyp, edara ýolbaşçylaryndan şu günlerde çagasyna seretmek üçin öýde galmagy sorapdyrlar. Ýöne olara da beýle ýagdaý bolmaz diýip jogap beripdirler diýip habarçy belledi. Şol bir wagtda habarçy ýagyş ýagýandygyna garamazdan Akbuwday etrafyndaky ak öýüň golaýynda Nowruz baýramyna görülýän taýýarlyk çäreleriniň şuň hem dowam edendigini ýöne onuň gysgaldylan görnüşinde amala aşyrylandygyny aýtdy. 22 martda Nowruz ýaýlasynda geçiriljek dawara bilen baglykda Aşgabatdan Akbuwday etrawyna çykylýan territoriýalarda şol sanda 6-11 mikroraýonlarda Hitrovka, Arzu pasýoluklarynda we demir ýol wagzalynyň töwereklerinde gödekçilik güýçlendirildi. Bu etrapçalarda polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň işgärleri köçeleriň goýmasy ýerinde goýulan avtologlary dolu diýen ýaly aýryp arasaladylar. Şeýle-de ýokary harby okuw jaýlarynyň kursantlary, beýleki ýokary gulluklaryň işgärleri hem şäheriň ähli köçelerini şol sanda parahat etrapçasyna aýlanyp gitdiler. Bu ertire görülýän taýýarlygyň bir bölegi bolup biler diýip habarçy sözüni jemledi. Türkmenistanda döwlet baýramçylyklary resmi taýdan dynç günleri diýilip yglan edilse-de, bu günlerde edara-kärhanalaryň işgärleri, ýokary okuw jaýlarynyň studentleri we mekdep okuwçylary köplenç köpçüliklerin çärelere, ýowarlara şol sanda köçe süpürmek, bag ekmek işlerine gatnaşmaga mejbur bolýarlar. 19 martda geçiren sanly video aragatnaşy arkaly iş maslahatynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ählihalk ýowarynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmelidigini aýtdy. Şeýle dol burada zerur taýýarlyk işleriniň görülmelidigine welaýatda bag nahallaryny ekmek bilen bir hatarda ozal bar bolanlaryna zerur ide işleriniň alınıp barylmalydygyny we bu işleriň ýygy gödekçilikde saklanylmalydygyny hem tawşyrdy. Şu ýylyň fevral aýynda resmi metbuat Türkmenistanda bu ýyl ýurt boýunça 3 million diýip agaç nahallaryny oturtmagyň gözeňinde tutulýandygyna, oturduljak agaçlaryň 1,5 millionynyň Ahal welaýatynyň Akbuwday etrawy bilen Bäherden etrawynyň arasynda galan 1,5 millionynyň ýurduň beýleki künjeklerinde oturduljakdygyny habar berdi. 21 fevralda Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri agaç nahallary üçin döwlete degişli edara-kärhanalaryň işgärlerinden pul ýygnalýandygyny we onuň 5-6 manat aralygyndadygyny habar beripdi.